Maşynlary. Biz gaty guwanýas, begenýäs. Şu ýigitleň danym belentligine guwanýas. Saçagynyň beýikligine guwanýas. Dost hökmünde gutlaýas. Ýörite geldik, gutlamaga geldik. Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Şular ýalyky toýlara biz ýeneki toýlara-da gatnaşmak miýesser etsin. Azaşan ömrüň uzak bolsun. Halypa jan bir zat soraýyn. Sorasana. Şu gün toýa kimiň adyndan at gulak diýip geldiň toýy hormatlap. Halypa. Döwran jan toý toý düwünçegi. Hawa. At gulak da şu halypa. Jan Döwran jan janyň sag bolsun agam başyň dik bolsun halypa. Kerim agada şeýle jümle bar. Diýdiler dünýäde nämedir gyt zat. Üç gezek diýdiler ussat, ussat, ussat. Näçe gytam bolsa ussat diýdiler, çyn şägirt ondanam gyt zat diýdiler diýýär. Halypa jan döneýin.